Öçü tarapky otogyň penjiresi şakırdap açylandy. Gaýyp oýa ýatyrdy. Şyhmurat gelendir, diýip ol ýatan ýerinden çakurdy. Durşy bilen gulagy öwrülip, goňşy otaga diň saldy. Bir azdan aýalynyň ýarym pişirdi bilen gepleýän ses eşdildi. Ýuwaşyrak, gaýyp ýatyra. Oýanaýmasyn. Oýanondan näme? Gaýyp ýalňyşmandyr. Peçiň turwasyndan çykýan ýalys güňleç ses penjireden geleniň Şyhmuratdygyny tasdyk etdi. Şonda da gowy däl-de. Men beýlek äpişgäni açyp goýdum ahyryn. Şakyrdyp görmän şondan giýrämeli ekeniň. Kuşuň nerede goýdun? Diýip gaýybyň aýaly gepleýärdi. Onsoň hiç zat eşdilmedi. Gaýybyň aýaly Züleyha, mehman medivan gelende bolaýmasa, köplenç başga otaga göçüp ärinden aýra ýatardy. Telim gün bäri bolsa, mekdebiň beden terbiýe mogolymy Şyhmurat giýişden soň penjireden girip Züleyhanyň ýanyna gelýär. Biýgäne erkek kişiniň il ýatan soň bukdoklap, kesekiniň nikala ýalynyň ýanyna näme iş bilen gelýänini gaýybyň akyly kesýär. Bir gece ýatman ukyny haramy çykaryp, olaryň gurrungyny da diňledi. Oýnaş bilen ograşyň arasynda elbetde döwletli gurrun bolup bilmez. Şyhmurat bilen Züleyhanyň ukudan galyp diňlänine degmeýän gurrunlaryny gaýyp halamady. Eýsem indi gaýyp nätmeli? Dogrusy, ol aýaly bilen Şyhmuratyň bu bolup ýörüşlerini oňlanok. Ýöne seniň öz ýanyňdan oňlap oňlamazlygyň bu başynda gidenlere jinnek ýaly kär etmesene. Şulaň şu bolup ýörüşleri bolanok, men onu oňlamok, diýeniň bilen ýagdaý ýitganok. Nätmeli? Gaýybyň kellesine bir pikir geldi. Äpişkelere gözenek goýdurmaly. Anha erti bir gün aýlyk berilýär. Züleyha aýtman, bazar çykagada demir gözenek satyn alsaň. Ay ýok, ol bolmaýar. Züleyha onu etdirmeýär. Gözenekler satda, aýlaňy elime getirip ber, diýip galmagalydyr. Eýdip gözenek goýaýanyňda hem penjire bolmasa kapy bara, diýip Şyhmurat işikden giriberse näçjek. Bar işigem içinden kiltlap ýatdyňda, heleýiň näp saklajak? Ýok, başga bir ýol tapmaly. Edil häzir üstlerine giribem, gaýybyň utjak zady ýok. Halypa, heleýiň özü göwneye, diýip Şyhmurat hakykaty wazladyp ýüzüňe basaýsa nädersiň? Züleyha da onuň hakalat diýmese gaýta, "Hawwa özüm gowneýän, edibiljek zadyň barmy?" diýäse, "Hey boldugymy?" Garaz ýatanyň üstüne turan giýren halaty gowluk bolmaýar. Züleyhanyň talagyny bermek barada pikir hem dürst däl. Sebäbi 30 ýaşap aýaly bilen aýrylyşsa, gaýybyň il içinde galanja awraýda döküljek. Bir oňatça maşgala tapyp, ikinji gedek öýlenmek baradaky guwry hyýaldan hem daş durmaly. Ýoksa iki aşdan galan bolarsyň. Çünki senden çağa ýüze düşmejegini bilse, kim sana heley bolsun? Aslında sana heley näme gerek? Sen özüň heleýä. Erkek eşigini geýen heley, diýip gaýyp özüni günäledi. Şyhmurat bilen bolsa, bellisini edip boljak däl. Çola ýerde pyçakly paltaly topulsaň, şu günüňi özüňe köp gördüň bor. Meselem, aýaňy sallap turmagy gidersiň. Pyçakly paltaly topulmaga sende gaýrat bir barmy? Gaýyp. Gaýyp ýerden ýeke çykan däl. Ağalarına, inilerine duyduraýmaly. Şeýtsi emele gelen ýagdaý azda kände oňyn çözüljek. Emma sen ertir ýylyň günüň ýüzüne nädip seredersiň? Belanyň köregi seniň özüňde ahyryn. Eýtse näçjek Gara başyňy alyp ümdüdiňe gaçyp gitjekmi? Ýa utanman hökümeti ýüz tutjakmy? Gowus şol bastyrmanyň aşagyndan asylyp öl. Ýataýyn, ertirem daň bilen işe gitmelidirin, diýip gaýyp pallady. Birazdan soň uka gitdi. Züleyhanyň pikirçe, denan gözelligini duýmak erkek kişiniň borçy.
Erkek kişi ayalının gownunu tapmalıdır. Oňa hoş söz aýtmalydyr, mylakatly garamalydyr. Şeýtse ayal onuň mährini gysganmaz. Gerek bolsa nokta saçlaryny süwse edip, äriniň ýörejek ýollaryny süwseler. Şunlukda är ayal söýünşürdi, dünýäniň ähli zadyny ýeňip bilýän ägirt güýje öwrüler. Neçikmi, äriň ayal diýilen jynsyň dünýäsini düşünmeýärmi? Sen dünýäň bar eşiretinden mahrum. Ayal mährini bilmeýän erkek kişi nadandyr. Anha meselem gaýyp. Hey şuňy erkek diýip bormy? Zenan göründe ýüregi gowsunmasa, ola Züleyha ekeni, peri peýker bolanda ne peýda. Gelin olup gelen mahallary Züleyha muňa kän ihlas etdi. Züleyhanyň maslahaty bilen gaýbyň ödüm Lukmany telim gatnady. Tebiwe de bardy, em aldy. Ýöne gaýbyň ayaly bolan garaşy üýtgemedi. Bu ýagdaý Züleyhany örtedi, gaýbyň gowuny bir ýaly düňderilip ýör. Ir bilen işine gidýär, akşamlyk gelýär. Nahar edinip ýatýar, ertesi ýene işe gidýär. Onuň şäherin haýsy edarasynda näme iş edýänini Züleyha dogrusy bilenok. Bir gün Züleyha onuň günü bäwinigine seredip, "Sen erkek däl" diýibem gördi. "Gaýyp näsin? Ýüzüni sallap otýur." Mahal Züleyha oňa paýyş sözler bilen söýýär. Gaýyp sesini çykaranok, başyny aşak salyp dymýar. Şonda ol Züleyhanyň gözüne nähak şarpyk iýen nerese çaga bolup görünýär. Gaýyp gaty gahary gelendi. "Boldy et howundy, maskara etdiň" diýip gaýtargy berýär. Şol wagt Züleyha onuň gözlerinde ärine mahsus bolmadyk dogum görýär. Züleyha bir eýäm Gaýyp bilen aýrylyşjakdy. Başga äre gitjekdi. Ýöne o diýeni hiç ugruny bolmazdy. Çünki ikisiniň ejesi dogandy. Aýrylyp gitjek ýeriň nire? Aýrylyp gidäýeniňde de kime barjak? Bu ýoglana tapdyrmaýa. Tapdyraýanda da onuň başyny aýlamaga Züleyhanyň güýji ýetmez. Han indi öňkü Züleyha barmy? Hawa telpe gagan kändir. Ýöne seniň maňlaýynyň kim çykjak? Ana şo näwelli. Bary bir perden küýsege Züleyhany bipark goýanok. Eýsem de dünýeden zürriýatsy ötmek duýgusy gaýyby ezet bermeýärmi? Bir gezek ol Züleyhanyň ýanynda şu hakda agzady. Hossarlarynyň birinden ogulluk perden dalmak pikiriniň bardygyny, beýleki önelgesiz adamlaryň da şeýdýändigini ýaňzytdy. Züleyha gowunmady. Gur çagasyndan ekdi bolmaz diýdi. Gaýyp bilýäňizmi näme güýji ýetýär? Diline. Onuň keypine adamlary aldamakdan, yalan sözlemekden, kezapçylyk etmekden başga oňarýan zady ýok. Yalan sözlemäge de bijaý ökdi. Sepini bildirenok. Özüm aldynan adamlaryň bolşundan keyp alýar. İş tükenen wagty o diýýär Züleyhany da it oýnan ýal oýnap ýör. Ýoksa kän gezekler uçugyny hem aldy. Ine Gaýyp şeýle adam. Şularyň şu bolup ýörüşleri hiç bir gowakata syganok diýip Gaýyp öz ýanyndan Züleyha bilen Şyhmurady ýazgarýardy. Züleyha ha ärli hele. Şyhmuradam heýleli zatly, bir giden çagasy bar. Bular şagal ýaly uzak gije ýatman beýdişip ýörseler, men bilmedikdiren bolup getsem bir gün bolmasa ertir üst açylar. Dabyn ustanyň heleyi miwe ýaly öň eteginde işläp gep gözläp ýöreniň biri görse, "Ha, baronsoň. Şo gijeň özünde ummata belentki bolsun." Şeýdibem iki arada men biýawry, maskara bolaryn. Onsoň öňýetenem giýişden soň iti örüdüp, köçe tarapga äpişgäni kakar durur. "Ay ýok, munda namydar bolmaz. Näme de bolsa bir zat etmeli." Öýünde dören adatdan daşary ýagdaý, anhaýynda telim günwäri Gaýyba ýynjylyk berenok. Bulary al hile salyp emel bilen kär edip bolmazmyka diýip ol pikirlenýärdi. Gaýybyň ýanynda yalan söz gytdäl. Ejeň yaranok diýdiler. 2 gün wäri ýüregini tutup ýatyrmyş.
Gitte sorap gel, diýäge-de Züleyhany aldap, atasy öýüne iýeräýmeli. Ýöne munyň soňy puç. Züleyha ýerden gider-de gün ortana iýzine geler. Nä oýnatgyň barmy ýerçeken, diýip galmagal eder. Onda Şeyh Murada bir emel etmeli. Meselem Şeyh Murat işde wagty gün aýalynyň ýanyna baryp, äriň giýjesine nirä gidýänini, näme edýänini bilýäňmi diýmeli. Planylarda üýüşüp kart oýnaýarlar, diýip bir kartkeşiň adyny tutaýmaly. Ähli ýygnanjaňy bir gün karta goýar, jaýyňyza mutdyr, diýibem gorkudaýmaly. Ýa-da Şeyh Murat her gün giýje tirek çekýär. Anha bir gün tutulup işden gowular. İşden gowulany bilenem sypmaz. Çağalaryň döküp türmäde gider. Ahmal bolma diýmeli. Göwnüne guman gitmedýäli. Tirekkilerdir kartkeşler çemine garap tutup türmäde dıkyp ýören bir kısan tanşym bar. Ana hol plany bilen planyny gümgüdene ýollanam şolar. Eýämden uğruna çykyp Şeyh Murat dagynam göz astyna alypdyrlar. Biziň käbir duýdurmak diýäýmeli. Onsoň Şeyh Murat kim aýtdy diýip aýalyny gytsar. Aýalam gaýyp aýtdy diýer. Onsoň Şeyh Murat öňküsi ýaly penjereden gelmez. Göni işikden geler. Gaýbada. Halipa, mene sen heleýiň ýanyna geldim. Senem men heleýimin ýanyna baryp, Şeyh Murat men heleýim bilen ýatyrdy-de aýdaý diýer. Kart oýnaýa, tirek çekýä diýip töhmet atypsyň. Men günüm bulajak bolupsyň. Şoň üçin sen türmede çüýrederin diýip haýwa datar. Türmä bastyrmakdanam gaýtmaz. Gaýyp plança ýyl alyp türmä gidiberse, Şeyh Murat üçinem kem bolmaz. Belki Züleyha da şonu isleýändir. Gaýyp öýde wagty ummata sygmajak we jaralyga baş goşup ýören Züleyha bilen Şeyh Muratdan her zat çykar. Gaýyp hopugyp zöwü ýerinden galdy. Näme etmeli? Akşam gaýyp ýatmady. Köçe tarapky otogyň gapysyna gulagyny goýup, Züleyha bilen Şeyh Muratyň gurrungyny düňledi. Çağa galsa aýyrtmaly bolsun, diýip Şeyh Murat maslahat berýärdi. O näme üçin aýyrtmaly bolun, aýyrtmaryn, diýip Züleyha ters gurrun edýärdi. Beh, aýyrtman nä? Eýsem şu ýaşdan soň doguraýjakmy? diýip Şeyh Murat giň galýardy. Züleyha torsorlup, "Hawa dogurjak. Näme şu ýaşdan soň diýen bolup, entek 30 ýaşamok?" diýýärdi. "Men saňa näme diýjek bolamok, garrapsyň diýjek bolamok. Ýöne şunça ýyl ärli halyňa dogurman, indem çağalap beýlek edip ýörsеň bir hili bolmazmy?" "Nämesi bir hili bolsun? Maňa nä çağa dogurmak gadaganmy? Ýa gysır sygyrýaly topuguma gan degirmän müjerred ötmelimi? Menim goltuguma çağa alyp perden söýmeli ahyryn. Hudaýyň bermedik zadyny alyp bilmersiň." diýip gapydyň läp duran gaýyp öz ýanyndan akyl satdy. "Sen meni söý, ine men bara," diýip Şeyh Murat çyn gatyşykly degişdi. "Sen öz ýeriň bar, çağaň öz ýeri bar." Onsoň bir sellem ikisinden ses çykmady. "Bö, sen şunuňmy?" diýip ahyry Şeyh Murat dillendi. "Hä, saňa çağa dogurjak diýip oýun etsem gowmy? Ay şu gurruňy how, oýun edibem aýtma. Bir hili çyna meňzap bar ýa." Sen heniden maňa oýun edýändir öýtýäňmi? "Gepiň gysgaty Züleyha, sen menden çağa dogurmarsyň." "Dogurmarsyň." "Şeyh Murat, bular ýaly hökümli gurruňy gitdi öz heleýiň ýanynda aýt." Hay berekallah, söýüşä bilsediler," diýip gaýyp begendi. "Oýuly şu gurruňy Züleyha," diýip Şeyh Murat Züleyhany öz ugruna kowdy. "Meni ätiň ýanyňa ukudan alyp diň jalmagy gelýän, sen bolsoň, dogry da, käşkä öz adyny geçiren heleýiň bolan bolsam, men seni nädip öz adymy geçireýin? Men heleýim bar. Men saňa heleýiň kowup meni al diýemok. Onda näme? Şeyh Murat, men çağa dogurjak." "Bö, ne hil heleýe eken aýby?
Tendiňe öz işiň bitirenini bilýän. Aho adam, ten oljak zadyň gurruňyny eden oga. Bolar, näme etmän? Bolar, näme bolman? Bolurmy ha? Eýse nädip bolsun. Şu wagt sen çagy dogursaň, ýylyň näme diýjegini bilýänmi? Ay ýyldyr-da diýer goýur. Assa ýyl näme diýsin? Men ärim bar, dadym bar, ýylyň näişi? Ýyseň äriňi bilýän däldir o. Hawa bilýän däldir. Çagasy bolman bolýanam bara. A sen öz äriň näme etjek? O nähili näme etjek? Sen häzir çaga dogursaň, gaýyp bilere. O çagaň özüňki däldigini. Bilmezmi? Her ýeňiz bir jaýda ýatyp o nähili bilmez. Meniň boýnuny goýaryn. Sen o tarapdan arkaýyn bol. Mene boynuma alman. Hani etmedik zadymy boynuma goýup bilsen goý da göreýin, diýip öz ýanyndan gaýyp gakarlanjak boldy. Onsoň birden sen ol är diýip saklap ýören zadyň boynuna almasa näçjek? Men sen bilen ýatamagam welin bu çagan ýerden geldi. Kimden aldyň muny? Diýäse näme jogap berjek? Geple näme jogap berjek? Diýip gaýyp öz ýanyndan Şyh Murat bilen deň gopdy. Ay oň ýaly zady sorabymdyr ýok. Onsoňam aş taýlap uğramdy, men oň ýanynda ýataryn. Çagy galypdyr diýibem aýdaryn. Birden soraýsa näçjek? Kimden diýäse näme diýjek? Men oňa senden başga ärim barmy diýerin. Eňep bermen, ynandyraryn. A men ynanman, şonda nädersiň ha? Edip gaýyp içinden haýwa datdy. Hay näme bileýinde Züleyha. O zatlaň hasabyny özüm taparyn, diýip Züleyha arkaýyn gürledi. Ýene bir salymdyman soňlar Şyh Murat. Ey Züleyha, şu pikiriň taşla, diýdi. Gaýyp öz aýbyny bilýändir. Bolmajak zat edip birden näme däýme? Näme däýme? Bulaşaýma. Bulaşman. Onu öňünden bilip bilmersiň. Bulaşsamam saňa azarym ýetmez. Waq şu maňa azaryň ýetermi ka diýip gorkýan da. Soň ikimizden birden maskara bolup, maskara borsmy? Äri çykmady halyna ejesiniň öýünde çaga dogurup berenler maskara bolsun. Onsoň birden o doguran zadyň maňa meňze berse näçjek? Diýip Şyh Murat inkisli sorak berdi. Meňzemez. Birden meňze edidi. Näçjek? Teňe saňa meňzemez-a, maňa da meňzemeli bora. Onsoň saňa meňze endidi. Kim şu ýa Şyh Muratyň dogmasy öýdýän diýip ýzarlap ýörsün, diýip Züleyha parahat jogap berdi. Ay borda görödüň. Erteki gün meni nemetmesen bolýar, diýip Şyh Murat ahyry ulalaşdy. Men onu saňa aýtmanym dogry bilýän. Şonda da edebiljek zadyň bolmaz. Ýöne seniň pikiriňi bileýin diýip aýtýan. Diýip Züleyha şondan soňam bu gurruňy goýmady. Sen bir hili soňky döwürde semreýänmi näme? Hany gelmeň ýanyma. Diýen soň ikisinden hem ses çykmady. Birazdan Züleyha: "Heleň ýanynda da şular ýaly ölüp öçüp barýarmy?" diýip sorady. "Üstünde ölüp öçür ýaly, heleýim bolsa sen ýanynda nä körüm bar?" diýip Şyh Murat jogap berdi. "Bular aýwalla utananoklar amay. Şoň ýaly suwjurşyp süýjeşer ýaly näme barka?" diýip gaýyp öz ýanyndan gen galdy. Pallady, ýatmalydy. Ertir ýer bilen turup işe gitmelidi. Ýatyş düşegine geçse de mahaly bilen gaýybyň gözüne uýky gelmedi. Ertesi gaýyp ýer bilen işe diýip çykanda bolsa şähere gitmedi. Şyh Muratyň duldegşir goňuşsy Annaguly Jalaýyň öýüne bardy. Annaguly Jalaýyň aýaly Aknawat ärini işe, çağalaryň hem mektebi uguradyp, ertirlik çaýyny ýaňy öňüne alan eken. Gaýyp bärden baranda ol: "Annaguly ha şu wagtçyk işe gitdi" diýip heni sorulmadyk zata jogap berdi. Gaýyp tasdan: "Vi şeýlemi? Ay jany sag bolsa borla. Bir-iki günlükde
Anna çep tarafından paraliç orup öýünde düşöklü zatty ýatyrmyş diýip eşitdim de soramaga gaýdy berdim diýipdi. Ýöne aljyrady. Tas izyny da dönüpdi. Onu Aknavat saklady. Anna bolmasa ynha men bara. Aýdy ber näme habaryň bar bolsa. Habar bolup üýtgeşik bir neme ýokla. Ýöne özüni göräjekdim diýip gaýyp anyk bir zat jogap bermedi. Keýpine mözi? Keýpine adam soralýan döwürden owa göçdi ýeňe. Onda nä? Ay bir zerura düşdüm de bir azrak qarz pul soraýjykdym. Qarz pul? Pul üçine Anna oğlyny görüp oturmagyň peýdasy ýok. Aknavat gaýybyň soragly garaýyşyna anyk jogap berdi. Ýoksa da Anna oğlu nädip bersin? Öýde hojaýyn bolmasam şona bilýän. Kuruşluk et almaga da pul ýok. Unumuzam tükenip barýa. Bir aýlyga dikkini otyrys. Oňa 1000 san deşigi bar. Haýsy birini ýapjak? Ya hey, at oynatmasana ýeňe diýip gaýyp Aknawatyň ýatsy tursa ömürullah ýadyna düşmejek gurruňyny tapdy. Hökümet muht göçürüp goýberesi ýoga. Berere kömek pul diýdi, ýene gör diýdi. O nähili? Näme ol? Nämen kömek pulu? Göçýän adamy hökümet kömek pulu bermeli bora. Ya indi bir dawan ýer berip, "Wüşt göçüň" diýär ýermike? Kim göçmeli, nire göçmeli, düşnüklerek geple, deyip Aknawat aljyrap ugrady. Ya enteksiz aydan oklarym mı? Siz Şeyh Muratlar bilen gatnaşygy kesensiňiz-o? Ýadyma da düşenok. Men bir hili şum habar getiren ýalan bolýan. 2 ay mundan Şeyh Murat çilim çekýänligi üçin mektepde Aknawatyň oglunyň mazaly gulagyny toglapdy. Şu sebäpli aýalynyň ýel bermegi bilen Anna oğlu jalaý çiýişip bardy da Şeyh Muratyň ýanynda ýaryldy. Oňa ite diýmedin diýdi. Çaga menki gelip maňa aýt, ola çilim çeken eken. Tiriyek çekse de çaga barmagy batyrmaga hakyň ýokdur. Şunu ýaman gowulgyn diýip haýwadatdy. Şeýdibem tersleşdiler. Aknawat ör gökden geldi. Nämen aýtmaly, kim göçmeli, nire, näme üçin? Nireligine bilemok. Ay o doňuz batanyň törekleriniň täze mellek bererler de. Näme üçindiginem ertir ýa bir gün hökümetiň adamlary melleňizi ölçüşdirip zat edip aýdarlar. Aknawat bir howa doňup otyrdy. Ol häzir gaýybyň gurrunlarynyň çyndygyna ýa-da ýalandygyna şüphelenmeýärdi. Onu parahat oturan adamı duydansız avanın hopun nämälim gorkusy basypdy. Şeyh Muratyňa mellegini düýün ölçäpdirlerim diýip gaýyp mojukdan gurrun tapdy. Aknawat aljyrap ugrady. Näme üçin ölçeýärler? Näme etjek bolýarlar? Näme üçin aly böle biz? Sen kimden eşitdiň şuny? Mene biljegim däldim welin. Düýün işden gelýärkem Şeyh Muratlardan 3-4 tany galstukly adamyň çykyp barýanyny göräýdim. Bular kim diýdim? Guýymyň suwuny barlan adamlar diýdi. Mellegim ölçäp gördüler diýdi. Gepin gysgasy näme bolupdyr? Şeyh Muratyň guýysy barmy? Şeyh Muratyň melleginiň ortasynda guýysy bardy. Ol bu guýyny öňräp ýöriti usta tutup mallaryny suwa ýakmak üçin gazdyrypdy. Ana şo guýyň suwy beýlek suwlardan üýtgeçik diýär. Plan keseliň dermanymyş. Endi hökümetiň niýeti Şeyh Muratyň mellegini kurort etmek. Bu gün erte ýokurdan has güýçli alymlar geljekmiş. Şolaryň barlan soň işi başlaýbermeli diýär. Aknawat gudrat görendek aňaly oturşuna. Onsoň diýdi. Onsoň şol Şeyh Muratlar bilen siz göçersiňiz. Biziň şu duran ýerimiz hem nesip bolsa, aňyrsy bir aýdan kurort bor, diýip gaýyp parahat gepledi. Aknawat oturan ýerinden ot alyberdi. Kurorda bolmazsa, hany bola bilse bolsun,
Ölüğün direldiyenim olsa şu taydana kurort ettirmeriz. Oturan adamı göçüräýmek beýlen satdyýa. Maslygym göçüräýselerim mene göçmen. Göçürsüň näme göçmän? Hökümetiň kejine gitme. Hökümet zordur. Hökümetiň zordugyna şüphesi bolman soň Aknabat başga sowal berdi. O näme üçin diňe biz göçmeli? Tebäp häzir siziň emmelliňiz gazyp görsüň, şoň ýaly üýtgeşik suw çykar. Aknamadyň muňa onanasy gelmedi. Çykmaz diýdi. Artyp galan iki näbeten şu mellekde. Onçosyny biljek däl. Ýöne düýünki alymlar Şeýh Murady şu iki mellegi kurort etmeli diýipdirler. Şeýh Muradyň öz aýdyşyndan ola eýýäm şu guruljak kurortdan bir işem sorapdyr. Bor boş goýmaz diýipdirler. Sizem iň olmanda garawulçylygyny bir alyň. Kurort boljak bolsa gelim gidimi köp bolar. Doňuz watanyň oýunda täze berilen mellekden salynan jaýy gözüňe getirip gören bolsa gerek. Aknabat gözüni süzüp bir howa dymdy. Onsoň birden dikeldi-de. Guýusy başyny iýmişiň guýusyny başyna ýumraryn men. Bir bedre duz guýasam nädersiň? Beýleki guýulaň pokça bolmasa, diýip gaýbyň häliden bärip diýdirjek bolup duran sözlerini aýdyp goýberdi. Özüm muny gaýba bakyp däldi, göni Şeýh Muratlaryň işigine teredip gaty-gaty gyýgyryp aýtdy. Onsoň gaýyp, "Ay bi melleginiň göçesin gelmeýän bolsa, bilmedim-de men, näme diýeýin?" diýip hank-hunk etdi-de maslahat berýän äheňde şunu diýdi. "Ýöne näme etjek bolsaň hiç kime görünmänjik edeber. Biri göräýse, sen hökümete ziýan eden adam borsun. Men oňa zeýkeşiň suwuny guýmaga da ýaltanman. Onsoň alymlaň atasy gelendene. Hökümet bize ziýan etjek bolsa, biz hem hökümete ziýan ederiz, dep ýatmarys." Gaýyp gaýtmak bilen boldy. "Gaharyňa maňa bir gargyş edäýme ýeňe? Men bir gideýin." "Gyýw dur entek," diýip Aknabat onu saklajak boldy. "Ay bari bir pul bolmajak bolsa näme işim bar? Men zerur pul tapmala, gyýwat edip oturmaly däle," diýip gaýyp ol ýerden zut gitdi. "Men ýene-de bir zada sorajaktym gyýyz. Gyýw dura." Gitdi-de kellejigi kesilen, diýip Aknabat onuň ýüzünden gyýgyryp galdy. Aknabatyň ýanyndan gaýdyşyna gaýyp tamynyň kölegesinde orak diýşä oturan dawan ustanyň kasy boldy. Soğulmadı-da onu ustaň öz çağırdy. "Ýerew akyň ogly, käte bir gümür ýamyra gele," diýip usta oňa oturara ýer görkezdi. "Mene dawan aga dogrusy, gümür ýamyra da elim degen ok. Kel gyýda är gaýgy, diýlen ýaly biziňem öz aladamyz. Şu wagt Şeýh Muratlara baryp gaýtdym. Bir ýyllykda oňa biraz pul garz beripdim. Aýdylýan gürlüňler çyn bolsa, aýagyny sallap gidiberse, kim bilýär, soň ol haçan boşap geljek, haçan bergi berjek," diýip gaýyp urtut ýalan sözläp başlady. "Wey akyň ogly, bu nähili gep boldy? Kim ol aýagyny sallap gitmeli? Şeýh Muratmy?" diýip dawan usta allanyçyksy boldy. "Ya valla dawan aga, senem indi menden gep aljak bolýarmy? Öwliýa kessin, habarym ýok. Goýsana how dawan aga, sen goňuşdy bolup bilmedik bolýan. Biz onu owaň o çetinde oturup eşidýäs. Andyş diýsen, anha, nan ýen sannalymdan andyçyn. Anha senden eşidip duruşum. Eşitmedik bolsaň indi eşitdiň borda. Ay how, ol öňün öýläneme şu sen oturan ýerinde oturup çay içip gitdi. Şo wagt üns berdiňmi? Saçy tyýrylgymydy? Hawa tyýrylgydy. Ha, näme? Şeýh Murat 5-6 günlükde ýaz çykdy. Kellämi şemalladyn diýip dellege saçyny aldyrypdy. Saç tyýrylan bolsa boldugy borda. Türmäň sertarajy saçyny tyýran soň arkaýyn gezermiň. Mundan çykdy bi. Asıl soňky ýezek gelende bir hili keýpsiz gördümle şonu. Keýpi bolmaz. Çağalaryny döküp türmäge gitjek adamda keýp nireden bolsun? Beh, dogry şo.
Türme basılar yal nämiş etdike o işi gaýdan. Kim bilýär, şu wat güýçli derine we gidýärmiş. Entek üstü açılsa, sizem sorak etmekleri mümkin. Bizi sorak edip näme? Biz oň eden işine şärik däle, diýip Dawan usta öňünden gaçyp ugrady. Aýyndy şaýat hokmunda sorak etmekleri mümkin-de. Bize şaýat bolmaz. Biz oň näme goparan näbileli. Ödeden günäsini ödü çekerle. Hawala ödü çekerle. Baýdyk gezmegem yaman kıyın o. Yeri näme etdike bir basılar ýaly. Bey Dawan ağa algymy nädip alsam kamyndy ondan. Türme saýlanyp oturan adamdan algyny hantama bolýan bolsaň inim, senem kellen gaty dudu däl. Odolunda qarz bermeli däl ekenim. Yeri beýle işçiň boljagyna men doňuz bolup düşürgäp bileýinmi? Güýçli derine gidýän bolsa tiryek satyp bulaşandyr bi. Şeýledir, ine görde duruver. Men diýenim dogry çykar. El aýt goňşusy bolup şu çakaçyny zatdan habarsyz oturupdyr. Öňküçe günni ödüne köp görendir o. Ýa ödüni tutup metirgäp ugrapdy da. Bulan iňjigi metligi götürmeýär. Metligi goýun götürýärmiş. Goýunyň garasy, garan garrysy, garryň hürrüsy diýýär. Diýip Dawan usta ýene bir giden zatlar samyrdady. Sen how Dawan ağa birden Şyh Muradyň ýanynda şu zatlar aýdaýmy? Bilmedik bol, diýip gaýyp ýene bir emel etdi. Men aýdanym aýdaýsaň, maňa ýaman uly edersiň. Men bir sagaman algymy alaýyn. Onsoň näçe aýtsaň aýdyber. Aho akyň ogly, sen aýdýan gepiňi baryp, oňa ýelmär ýaly meni nä, heleýdir öýdýäňmi? Diýip usta gatyrgandy. Şondan soň gaýyp Dawan ustanyň ýanynda kän eglenmedi. Ondan mundan gurrun edip tiz öýüne gaýtdy. Ýaňy şäherde ejeň gördüm. Şähere çykan jigiň bar. Aýtenemmiş ol. Ana şolara var ýanyken. Şu gün akşam bize de geljek diýdi. Ödüm ýatymlyk. Gep salgydan sen bilen bir gurrun jigiň bar ýaly şoň, diýip gaýyp gelişine ýüzüniň uğruna Züleyhany da aldydy. Bize de bayramçylyga diýip 2 günlük ruhsat berdiler. Diýip sözüniň üstüne ýetirdi. Nesip bolsa bu gün Züleyha Şyh Murada garaşmaz. Ejesine garaşar. Şyh Murada da gelmesin diýip kimden iýberýänem bolsa habar iýberer. Büýä şeýle. Şyh Muradyň guýusy bu wagtda eýýäm zäk atylan ýaly bolandyr. Dawan ustanyň aýaly miwe ärinden gep alyp biläýdi hä, bir günläp Şyh Murady şo da iş bolar. Dawan ustanyň bolsa içinde hiç mahal gep ýatmaz. Bu güne şeý dip geçer. Ertirem garaz bir alaş tapylar. Meselem, ejeň düýün geli bilen däldir. Aýsenemlerde ýatandyr. Şu gün hökmän gelir, diýip Züleyhany ha ertirem boş gurruna daňaýmaly. Şyh Muradyň juda bolmasa, malynyň daşyna geçmeli borda. Jumadyrdy ýaly, tüýs ogurlyk üçin dören, ömür boýy kişiň malyny göz dikip ýören zanyaman ogurlaryň ýanynda Şyh Muradyň agyl dol dogurundan söz açyp, eweteýin tapagada sepini bildirmän gep gurrun bilen bir emel edip bolsa, ha, nädersiň Şyh Muradyň ýadyna Züleyha düşmän, ogur jümrüler bilen tutda basy bolup ýörse. Umuman söwüşi şu hörpde alyp gitseň bolmazmy? Taňryň güni darydan köp bolsa goý boluversin. Esasy zat dek ýatmaly däl, hereketde bolmaly. Soňun saýyn batyr bolmaz. Gaýyp soňuny saýmaýardy.